Amangül gel-ä dogan. Garaşdyryp goýduň-la gyz, özüň açyp Agy, garaşdyryp goýamok men, bu altyjaklarymy alyp gaýtdym ýanymda. Şolar o-eý, o käsä münjek diýdi, aý, çäýnegimi münjek diýdi, gulpundan tutup aýlajak diýdi, çaga-da. Agyz Amangül, şu oňardyň dagy meni şu ýerik çagyr. Beýle. Howasy gowy, hezil edip göwnüm açyldy dagy. Howasy diýermiň bu içinde, bu çagalar üçin gurnalan oýunjajyklar diýermiň, bu daglar diýermiň, baglar diýermiň. Eý, menem agtyjaklarymy alyp gaýdyp ýüregim gysmasyn seň bilen bir bir gürrüňdeş bolaýyn diýdim-de. Şu halaşýan oglanyňa baran bolsaň ýa gutlaýaýyn diýdim. Eger barmadyk bolsaňam ony gutlaýjakdym welin. Bardym, bardym, meni gutlaber, bardym. Waý, bagtyň bolsun gyz. Waý, sag bol gyz. Agy, nädip oň bile gürleşdiň-eý? Oň agzyndan bir agyz söz alyp bolany ol oglanyň. A häzirem alyp bolanok-la dogan. Nädip gürleşdiň onda, men seni söýýän. Nädip gürleşdiň, nädip gürleşdiň? Ynha ejem duşmaga diýip seýilgähe iberdi meni. Seýilgähe? Menem geldim. Hawa. Oňam ejesi iberdi. Hawa. Geldik. Hawa. Otyrys şeýdip. Olam geplänok, menem geplämok. Hawa. Onuň ikilenji günem geldik. Olam geplänok, menem geplämok. Ony. Üçülenji günem geldik. Hawa. Olam geplänok, menem geplämok. Şu saňa gerekkä bolsa, maňa-da gerekkä diýdim menem. Durmuşa çykmadyňmy ondan sen oňa? Ejesi bilen kakasy geldi, şeýdibem durmuşa çykdym. He, şeý diýsene, mährem ýaryldy menem. Oňarypsyň oňa, saňa gerekkä bolsa, maňa-da gerekkä diýip. Ikiňiz senem kän gürleňem däldir şu şu adam biri biriň bir häsiýetiň gabat gelmese durmuşa çykmaýaň diýä welin. Agy. Bagtyň bolsun gyz. Bir. Bagtyň bolsun bagtyň bolsun diýýäň dagy. Hawa. Agy men şu erkeklere hiç düşünemok dagy. Eýýäm düşünişip bileňokmy sen oň bilen näme boldy? Näme boldy näme boldy diýýäň dagy maňa Hawa. içim ýakmasana. Hä. Agy men oňa şu bir zatlar düşündirýän düşündirýän düşündirýän. Hawa. Oňa şu gulagyndan girýä-de bu gulagyndan çykyp gidýä. Gowuda. Näme Gowuda, gowy? ila şo gulakdan girip şundan çykaryp goýberip bilenok şony. Biz zenanlar nätýär zenanlar? Nätýär? Iki gulagy bile diňläp agzyndan çykaryp goýberýärler. Bir zat aýtsaň derrew aýtýarlar baryp. Şeýle. Gowuda şu gulagyndan giren söz ýüreginde durýar. Ýüreginde durýar. Aý amanyň seňki Sen dogry bagtly bolaýmasa gyz, gyz bagtly gyz sen. Ýene näme boldy? Ýene näme boldy? Ýene näme boldy? Näme boldy? Näme boldy? Ýene aýlygyny getirdi. Wiý. Gowuda aýlygyny getirse. Ýok, gowula. Gowuda getirse soň. Soň, Soň? ýekeje köpügini goýman maňa berýär. Hawa sen aradydym diýdim-de, şu men durmuşa çykaýsam, ýanymdaky şu aýlygymdan bir köpük alyp galaýsa, men şon ýaly häsiýetli adam gowy göremok diýdim agy. Hawa. Duşupsyň-da, gowy Hawa. bolupdyr. Ýöne nätýärdi? Hä? Irden berýär, agşamam alýar. Weý, näme üçin? Weý, küşt oýnaýar. Utýar-da yzyny alýar. Nämesi gowy? Weý, sen oň bilen küşt oýnaýaňmy? Hawa, men oýnaýan. Oýnama! Oýnamaýyn Oý. diýýär. Hem-ä küşt oýnajak, hemem puluny yzyna alýar. Oňarýar-da. Puluny alma Seňki sen. dogry bolaýmasa Amangül. Şu men indi küşt oýnamaýyn-da Küşt şoň bilen, oýnama. hawa. Şu meni diňleseň sen hiç haçan ýalňyşmarsyň, Waý, gyz. sag bol Amangül, Bir sag bol. günde bir dürli dümen naharjyk bişirip ber, irden günortan agşam bir ýyljajyk naharjyk ber. Şeýdeýin men. Hawa. Waý, sag bol Amangül jan, Näçe eliň şeýdeýin men. güýçli bolsa maňlaýyň güýçli bolýandyr. Hawa, şeýle bolsun. Agaý, bu agtyjaklarymyz nirde oýnap ýörkä olar? Hany, hany agy. Bizem baralymy ýanyna ýa? Meňkiler iki sanaga beýleden gelýär, alty-ýedi sany agtyjagyny äkeldim gyz men. Tüweleme. Sen olary almana git, menem olary almana gideýin. Bolýa, ýör onda. A bagtyň bolsun gyz, ýöne ylalaşypdyk ýaşa bolýamy gyz, bagtyň bolsun gyz, begenäýdim men-ä. Begenendirin gyz. DVD we CD Lider kompakt diskleri indi Türkmenistanyň bazarlarynda. Ýokary hilli şekilden hem-de ses derejesiniň arassalygyndan lezzet alyň. Welaýat salgylarymyz, Mary şäheri, Merw söwda merkezi, Merw foto. Telefon belgisi, 868 67 67 nol bir. Lebap welaýatynyň Atamyrat şäheriniň Seýitnazar Seýidi köçesindäki Serpaý dükany. Telefon belgisi, 866 nol alty 96 22. Lider, ýokary hil we ygtybar.